Emeldarlar Daşowuzdaky Şamylky eşretxana öwürdiler. Saparmurat Niýazowyň ýurdu baş tutanlyk eden döwründe beýleki welaýatlaryň hatarına Daşowuz welaýatyna da bina edilen Şamylkyň häzirki wagtda emeldarlaryň eşretxanasyna öwürlendigini Azatlygyň çeşmesi 7-nji maýda ýurduň demirgazygyndan habar berdi. Gildiňlik şertlerini maglumat ýetiren çeşme Daşowuz welaýatynyň ruhy bilen etrafynyň merkezine goly aralykda ýerleşýän Şamylkyň 50 göterüminiň häzirki wagtda garrylar öýü hökmünde hyzmata açylandygyny, ýöne galan ýarysynyň döwlet resmiýetleriniň keýip çekýän ýerine öwürlendigini habar berdi. Daşowuzyň ruhy bilen etraf merkeziniň 5 kilometr günorta gün watarynda Niýazowyň gurduran mülki bar. Ol köşküň 50 göterme häzir garrylar öýü edildi. Ýöne galan ýarysy ýagny esasy lüks bölegi welaýet derejesindäki emeldarlaryň eşretxanasyna öwrüldi diýip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Onun maglumatlaryna görä Daşowuz welaýatynyň çägine ýerleşýän Şamylky degişli 100 hektardan gowrak mes toprakly ýerleriň miweli baglaryna ýetişen iri ýemişleriň Qagy düzünü garrylar öýüne ugrudylýanygy barada resmi namalar düzülýär. Ýöne iş ýüzünde welin miweli baglardan gelýän girdejilerden welaýatyň resmiýetleri galp ýollar arkaly peýdalanýarlar. 100 hektardan gowrak bagyň miweleri ol ýerdäki garrylara berilýär diýip resmi namalar doldurulýar. Hakykatda ol bagdan gelýän girdejiler emeldarlar ogurlaýarlar diýip görüňdeşimiz aýtdy. Şeýle-de ol Şamylykda saklanýan mallaryň ýitirim edilýändigini öňe sürüp, bu mesele boýunça özüne bar bolan soragly garaýşlaryny beýan etdi. Ol ýerdäki mal garalaryň dowarlaryň nire ýitirim edileni hiç kime belli däl diýip çeşme sözüniň üstüni ýetirdi. Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amamrat Bugaýew garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna ýurduň welaýatlaryna bina edilen Şamylkler barada azatlygy gurrun berdi. Geçen asırın 90-njy ýyllarynyň ikinji ýarmyny Saparmurat Türkmenmaşynyň Halkara fondunyň düzümindäki Şamylky önümçilik birleşigi döredildi. Her welaýatdan iň mes toprakly ýerlerden, ähli amatlyklary bolan ýerlerden her Şamylkyna orta azap bilen 2000 hektar ýer bölünip berildi. Bölünen ýerlerde döwlet gaznasynyň hasabyna Hasaky halkyň daban azabynyň ırslarynyň hasabyna köşkü eýwarlar bina edildi. Şol köşkü eýwarlaryň her biriniň gurulşy ortaça 5 milyon Amerikan dollarına düşdi. Diýip Aşgabatly synçy Bugaýew azatlygyň hepdäniň jemi gepleşigine beren gurrungyny aýtdy. Ol sözüniň dowamyny agdalýan mülkleriň ýeçiligi barada da aýdyp şeýle diýdi. Halkara fondunyň girdejileri de bölünip berilen 10.000 hektar ýerde 20.000 hektardan köprek dogordy, garamanlardy, düýelerdi. Beýik serdaryň şaşahy Saparmurat Niýazowyň hususy ýeçiligine berildi. Daşowuzly çeşmäniň beren maglumatlarynyň çen tutulsa ozurlar garaşly Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň ýeçiligine bolan ýurduň demirgazygyna Şamylky häzirki wagtda welaýet derejesindäki emeldarlar eşretxana öwürüp, onuň önümçiliginden galp ýollar arkaly peýdalanýarlar. Maglumat üçin aýdylsa Daşowuz welaýatynyň Şamylk sewitiň maňlaýa syýrylyp ziyaret edilýän Aşyk Aýdyň pir taryhy ýadygärlik galasyndan 15 kilometr çemeti daşlykda ýerleşýär.